Video başladı şu an. Emme salam oğlanlar. Bugün könül görüşten gelen oğlanlardan. La dostumun katnaşan dostu geni. Bu da nem yazdılar eken yazdılar mevzuyu. Bu da menga amsorya orası senin başka bir vakta şirketine. Bu nesibamiz daha sonra. O nesibe görüştük. İndi bu gurla ver bile ya. Diktir dar o tabada da tortuyoruz. O çetenin alıp çıkatayını. Bu nesibeden daha sonra maşinlarla buluştuk. Nesibeden zamda oldu. Hava. Benim işim üstünlük. Karoçu burada da verdiler. Soğukluğu yiyanlardı. Kellerden gün geçede belli bir çıktılarlar görür. Bunlar bir çaylar gördüm. Salam dostlar, kanala hoş geldiniz. Yaz Murat Media YouTube kanalına. Bugün yine de Daşoğlu'nun maşin mağazarından abzorlar devam edeceğiz. Emmezi kanala agza olmalı, like koymalı, komentar yazmalı, dostlarınız bilen paylaşmalı. Bugün size Daşoğlu'nun maşin mağazarına bir neçe maşinleri sizin dikkatinize getiririz. Devam edeceğiz. Şu görüyorsunuz 2019 yılın Camry'si 2.5 motor C-Class. Hazır içine tanıştırıyoruz kiyinlen. Maşinin yağdayı kovuyu, maşin təze. 23. yılın dekabr ayına Türkmenistan'a gelen birinci iyisi yadır. Maşin satılıyor. Nomerine aşağıda bellek geçeceğiz. Hiç ili maşinde kemçilik yok. Tayin yağdaydı. Köpüğünüz biliyorsunuz 19'un, 18'in, 20'in Camry'ları bir görünüşte geliyor. Maşinle üt köçük neymi? Berde bari. Dostlar hazır size bagajın emmedarını görkediyiz. Bagajı arası ayağdaydı. Berde zapaskati. Boru emmedardı. Radnoyu özünde gelen. Arası maşin. Ne motor yağdayı. Az olacak tozan hem de gülyalı arası. Maşinle degim yok. Dostlar yine de Daşoğlu'nun maşin mağazarına. O vakit kızıyadır. Adam deysen kan bağlar kaynatı. Kova bilen den derecede bağlarım kaynağı ötüyor. Eğer men size Daşoğlu'da en bir şehirde yürgüllü maşinlerin biri olan Matiz. Matiz'i bunu abzor edeceğiz size. Matiz'i reklam edeceğiz. Matiz Umaydan'ın hemen şehrin içinde taksiçilik etmek için en bir amatlı maşinlerin biri. Çamcı yakyan zat yağı yok. Motoru 0.8 yılı 2005. Baha yağdayı 36 manat təzə puldan, köynə puldan 180 milyon içeri açık yağdaydı. Umuman taksiçilik etmek için en amatlı maşinlerin biri. Nedir? Kapodunu görkediyiz size. Ondan sonra nedir? Ne motoru? 0.8'lik motor görmek isteyenler. Görüyorsanız. Motor arası gülyalı hiç yağı degen yeri yok. Taksiçilik edivermeli, arkayın taksiçilik etmek isteyen olur için bagajına görkediyorsadır. Ne bagajı? Şeyleri açıp boş kolamını salayan. Gidip oturasın gelse bağlığı diyen mi? Nereye gidedin gelse arkayın pasterin yanına. Hazır daşkı yağdayına mopş aparatırı çürüp görkedir. Hemme yağdaylarını görkedir. Tigirlerini orayalım. Aynen. Akça Matiz görüşünü deyali. Hormatly Yaz Murat Media kanalının ağdaları. Yine de sizin için Daşoğlu maşin mağazarına en bir legendarny köpçülüğün söyleyen maşinlerinin biri olan Dut Camry. Eğer size işini salonunu görkediyoruz. Yağdaylarını görkediyoruz. Ondan sonra motor, karobka, bagaj, tigir hemme yerlerini görüntü giyin işleyin.
Men goýarýan maşynylaryň biri şonuň üçin ýörüýte dut kemerini size giňişleýin abzor eder. Ana hormatly dostlar, görüşüňiz ýaly. Dut kemer 2003 kondisner işlätdi, maşyny işläp duran ýagdaýda luk ýok. İç prostoy salon ýöne prostoy salonum bolsa gasgowy ykjam. Dut kemer halayan oglanlar üçin eýesiniň nomuny aşakda belläp geçýär. Baha $7.000. 140.000 manatdan. Ýa-da öňkü puldan 700 milyon ýetse, lalaşyk bar, awtomat korobka, ne bärde. Şeýleje suw goýulýan barlary bar, dut kemeri bilýän oglanlar. Ne bärde bary. Bärde bary. Ilki denesini hem görkezýär häzirse. Görüşüňiz ýaly maşyna arasy. Häzir bagażyny görkezýär häzir. Bagażyny görkezýär. Ana bagaży görýän bolsaňyz Corolla 2019 Corolla bagażyndan gaty giň. Arasy umuman aýdanyny hiç lişni enjam ýok. Zapaskasy bar, taýyn. Näçedi? 140 manat. Ne? Motor ýagdaýyny görkezýärse ýene bir gezek aýdýar. 3 motor, 3 240 atym güýji. Motor sagat ýaly işleýär, umuman aýdanyny hiç kemçilik ýok. Görýänsiňiz, edilse barýan, barynok, şuwat dol bilen ok. Barýanam bolsa gat haýaldyr. Meň özüme haýal işleýär. Oks umuman häzir daşky ýagdaýyndan size ýetirer, tigirleri ortaça tigirleri bar. Ayağında Grand diski. Umuman aýdanyna dut kemeri syýarlar üçin diýsen gowy baha ýagdaýy berber. Ana hormatly kanalymyzyň agdalary, ýene-de sizin görýäniňiz köp menilýän, köp sorulýan maşynlaryň biri Toyota öküskelle diýse, Toyota 2008. Häzir muňa ähli ýagdaýlaryny tanışdyrar, maşyn satylýar, eýetiniň nomeryny goýup geçer, aşakda belläris. Kanaly agda bolun, laýyk goýun, kommentariýalary aşakda belläň. Ýene-de näli maşynlar isleýäňiz, kommentariýalarda ýokman belläp geçmek ýatdan çykarmaň. Näderse içinem dol ýagdaýda tanışdyrýas, maşynyň içi näli ýagdaýlary, salonyň ýagdaýlary hemme sakyn näderse giňişleýin gurrun berýär. Maşyn görüşüňiz ýaly taýyn ýagdaýda 2008-nji ýylda öndürilen Toyota öküskelle diýäs. Maşynyň içi prostoy salon. Ýyl 2008. 2008. Gelip sorýarlar hemken. Maşynyň ýagdaýy gowy. Otlam görkezýär. Maşyny hiç ses ýok. Diňe görsek neşleýänler. Häzirse bagażyny, motor ýagdaýlaryny hemmesini hem görkezýär. Maşyna telewizor ornaşdyrylan, açar-açan gün aýtyp gidýär taýyn ýagdaýda. Başga üýtgeşik kemçilik ýok, degim ýok. Eýetiniň nomeryna maşakda belläp geçer. Kim gyzyklanýan bolsa, ýokman eýeti bilen habarlaşyp bilersiňiz. Kondisner işläp dur, bu. Bagażyny görkezýär häzir. Bagaży, arasy, hemme ýeri gülýaly. Eger kimle kim almak isleýän bolsa, eýesi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ýagdaýy eýesiniň aýdýan bahasy 625 diýä, 125 manat täze puldan oňuş bolar. Yok, o da net.